Levap vilayetinin tas ähli etraplarında paxta yığımına girisildi. Ozalky ýyllardan tapawutlukda 10 gün çemeti ir basladylan bu işlere adatça bolsa ýaly büdjetçiler hem mezburi çekilýär. Häkimetler edara işgärleriniň zähmet ruhsatlaryny çäklendirip, olaryň aýyň aýagyna paxta has köpçüliklen gitmeli boljakdyklaryny duýdurýarlar. 15 Awgustda vilayatyň Dänew, Seydi, Sayat, Kerki, Farap we Çärjew sewitlerinde paxta ýygymy başlandy. Munun bilen bagly sewitiň edara kärhanalary hem işgärlerini paxta iýerip başladylar. Mejburi talapdan ýüzegürýänleriň işden gowuljakdygy bilen haýwat atylýar. Ilatly nokotlaryň çetinde yerleşýän kärende yerlerini hem özümüz şahsy ulagymyzda aşmaly bolýarys. Dip bu ýagdaýlary bastan geçirenleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol günüň dowamında özlerinden azyndan 20-25 kilogram paxta tapşyrmagyň talap edilýändigini hem sözüne gosdy. Ýöne edara ýolbaşçylary awgustyň 25-sinden soň işgärleriň has köp böleginiň sol sanda senbe we ýeksenbe günleri hem paxta gitmeli boljakdyklaryny duýdurýarlar. Munun bilen bagly döwletiň edara kärhanalary işgärleriniň agrymly bölegini bu mewsümde eden etdilikli ýagdaýda dinjalsa hem göýbermeýärler. Mecburiyetiň başlanmagy bilen büdjetçileriň ýerine paxta ýygyp bermegi hödürleýän günlükçüler hem peýda bolup başlady. Bularyň arasynda maşgalasyna himayet berjek bolýan ýetkinjekler hem köp. Olar gündelik 30-40 manat aralygynda pul soraýarlar. Döwlet işgärleriniň köpüsi öz orunlaryna bulary hakyna tutanyny gowurýarlar. Ýolbaşçylary hem gündelik soralýan paxta ýygylsa bolany. Paxtamy kimiň toplany olary gyzyklandyrmaýar. Dip habarçymyzyň söhbetdesi aýtdy. Türkmenistanda suýul ýurt boýunça 580 000 hektar meýdandan 1.250 000 tonna paxta hasylyny almak gözüňde tutulýar. Ýurtda ýygym mewsumi dekabryň ortalaryna çelini dowam edýär. Bu döwürde häkimetler büdjet işgärlerini, käte isgerleri we mektep okuwçylaryny köpçülikleň paxta ýygymyna gatnaşmagy mejbur edýärler. Türkmenistanyň hökümeti paxtaçylyk pudugynda ýyllar boýy mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Moskwa güne uçar gatnawlarynyň ýatyrylmagy ortada giden ýolagçylar üçin uly transport we maliýe kynçylyklaryny döretdi. Türkmen raýatlary indi barmaly ýerlerine Tatarstanyň paýtagty arkaly ýetmäge mejbur bolýarlar. Türkmenistan aviakompaniýasy uçarlarynyň ýatyrylmagyny Moskwanyň howa ýagdaýy bilen düşündiren bolsa azatlygyň çeşmesi munyň başga sebäpleriniň bardygyny aýdýar. Aşgabat hyzmat tölegleri sebäpli Moskwa gatnawlaryny ýatyrdy diýip azatlygyň çeşmeleriniň biri 16 awgustda habar berdi. Ygtybarly bir çeşmäge görä Türkmen tarapy töleglerin manatda ýa-da rublda bolmagyna garaşýar. Türkmenistan Domodedowa howa mendiline dollar tölemek islemeýär we manat tölegine garaşýar. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda hasaplysyň ýakyn wagtda manatda ýa-da rublda bolmagyna garaşylýar. Kazanda uçar hyzmatlary has arzan düşýär. Dip çeşmeýdär. Adatlyk bu maglumatlary Türkmen howa ýollarynyň wekillerinden resmi taýdan tasdiklap bilmedi. Soňky bir ýylda Merkezi Aziýanyň käbir ýurtlary Ortiýet bilen özara hasaplaşyklaryny ruble geçiripdi. Muňa Ortiýet Federasiýasynyň Ukraina garşy ýaragly agresiýasynyň netijesinde halkara SWIFT sistemasynyň kesilmegi sebäp bolupdy. Türkmenistanyň häkimetleri Ortiýet bilen öz milli pullarynda hasaplaşmak planyny eglan etmendiler. Çeşmelere görä muňa garamazdan türkmen telegeçileri hem hasaplaşyklaryň tez wagtda milli valuta bolmagyna garaşýarlar. Käbir satyjylar özleriniň habarlydygyny we ýurtlaryň arasynda manatda hem rublda hasaplaşyga geçilmegine garaşandyklaryny aýdýarlar. Dip çeşmeýtdi. Awgust aýynyň başyndan beri Türkmen howa ýollary Ortiýada uçarlaryny diňe Aşgabat gadan Aşgabat ugry boýunça gatnadýar. Aviakompaniýa 1 awgustda Moskwanyň howa zonasyndaky howa ýagdaýy şeýle uçuş howpsuzlygyny üçin etmek boýunça töwekkülçilige berilen baha esasynda Moskwa uçar gatnawlaryny ýatyrýanlygyny eglan edipdi. Bu Ortiýadyň paýtagtynda pilotsuz uçarlaryň eden hüjümleriniň ýa-da gabat gelipdi. Indi Türkmenistan howa ýollarynyň uçarlary bilen Aşgabatdan Moskwaga gitmek üçin gadana uçmaly. Soňra yerli aviakompaniýalaryň uçarlaryny ýa-da gowry ýer ulaglary ulanmaly. Azatlyň habarçysy munyň ýolagçylary ençeme kynçylyklary döredenligini aýtdy. Ýolagçylar Gazana gelenlerini Moskwa alyp gitmek üçin wada beren awtobuslar olar üçin görge öwrüldi. Awtobuslardaky ýerleriň sany gelenleriň sanynyň has az. Adatça uçarlarda 170-180 adam bolýar. Adamlar awtobuslary hüjüm edýärler. Köpler Moskwa aşmak üçin
mümkinçiligi özleri gözlemeli bolýarlar. Dip Azatlyň habarçysy şu aýyň başynda Aşgabatyn ortada giden türkmen raýatlaryna salgylandy. 9 awgustda türkmen aviakompaniýasy 8 awgustdan başlap ýolagçylaryny Moskwanyň Domodedow aeroportunyň we Gazanyň aeroportunyň arasynda gatnatmagyny besedýänligini, şeýlelikde ýolagçylaryň Moskwadan Gazanyň howa menziline öz başdak barmalydygyny habar berdi. Şeýle hem türkmen howa ýollary öz web sahypasynda ýolagçylaryň Moskwadan uçmak üçin satyn alynan howa biletlerinde görkezdilen senetine göre Gazandan uçup bilýänligini ma'lum etdi. Soňra 15 awgustda aviakompaniýanyň web sahypasynda Aşgabat Gazan marşrutunda 1 we 20 sentyabr aralygynda uçarlardaky yerlere goşmaça bilet satylýanlygy barada habar peýda boldy. Emma bileti online satyn almak tinançygy başa barmady. Wada berilen seneler üçin bilet gözlegi bu döwür üçin uçar tapylmady diýilen netije berýär. Bu aralykda Aşgabatdaky kassalarda hem ýakyn aýlara Gazana bilet ýok. 15 awgustda Azatlyň habarçysy Aşgabatdaky bölümlerde oktyabr aýyna çenli biletleriň ýokdugyny habar berdi. Penşenbe günü başlyk baranlary kabul edýär. Kazana bilet satyn almak ýa-da satyn alynan biletleriň senesini soňa geçirmek isleýän adamlaryň nowaty uly. Köpüsi üstünden pul goşup bermäge de razy. Adamlar wagt ýitirýärler, hemme ýok diýilýär. Russiýa Federasiýasyna viza alan talipler hem gidip bilmeýärler. Dip Aşgabatdaky habarçymda aýdýar. Aşgabatdan Gazana gatnaýan uçurlara bilet satyn almak isleýän türkmen aviakompaniýasynyň Moskwa uçuşlaryny Tatarstanyň paýtagtyna geçiren soň hasam artypdyr. Islegler Aşgabatdan Moskwa göni uçuşlary indi ýeketäk amalaşyrýan Ortiýadyň S7 aviakompaniýasynyň biletlerine hem ýokurlandy. Habarçymyň sözlerine görä indi bir taraply bilet ortaça 1000 Amerikan dollaryna durýar. Köpler aýlap ýollaryny gözleýärler. Buhara ve Daşkent arkaly Russiýa Federasiýasyna we beýleki uğurlara gitmek üçin raýatlar Özbegistana uğraýarlar. Iýun aýynda Almata uçuşlary duýdansyz ýatyryldy we bu barada ýolagçylar howa menziline baran soň bilip galdylar. Olara hatda jaň hem edilmedi we duýduruş berilmedi. Dip Aşgabatdaky habarçymda aýtdy. Täze oku ýylynyň öňü sürüsinde Mara welaýatynyň umumy bilim berýän orta mekdeplerine beden terbiýe mugallimlerinden 3 arka kepilnamalary talap edilýär. Türkmenistanyň hususan döwlet idara karhanalarynyň adam resurslary bilen üçinçilik ulgamlaryna işgärlerden 3 arka kepilnamasyny talap etmek tejribesi uzak ýyllardan bäri saklanyp galýar. 3 arka kepilnamasy raýatyň 3 arkasynyň, ýagny kakasynyň, atasynyň we garry atasynyň hem de ejesiniň, enesiniň we garry enesiniň ýa-da eje tarapyndan 3 nesliniň wekilleriniň kadyet jogapkärçiligine çekilip çekilmänlikleri barada maglumatlary öýdüne jemleýär. Beden terbiýe mugallimlerinden 3 arka kepilnamalary talap edilýär. Kepilnamalar mektep müdürlerine tawsyrylmaly. Mektep müdürleri bu maglumatlary hukuk goraýjy idaralara tawsyrýar. Diýip ýagdaýdan habarly bir bilim işgär aýdýar. Degişli resmi namalaryň näme sebäpden talap edilýänligi ýa-da näme üçin diňe beden terbiýe mugallimlerinden sorulýanlygy aýdylmaýar. Mälim bolşýaly 3 arka kepilnamasy aýratyna döwlet iş üçinçilik ulgamyna we howpsuzlyk pudugyna ýyllar boýy talap edilýär. Habarçymyň aýry-aýry beden terbiýe mugallimleri bilen geçiren gurrundaşlyklarına görä kepilnama talaplary ýaňy ýakyna beden terbiýe we sport komitetiniň başlygynyň täzelenmegi bilen ilteşdirilýär. Ýöne mugallimler şol hany beden terbiýe mugallimleri bilim ministrliginiň tawinlygyna bolup ýurdun umumy bilim berýän ähli orta mekdeplerine beden terbiýe sapaklary geçilýär. Raýatlardan 3 arka kepilnamasynyň talap edilmegi şol bir wagtda kimdir biriniň dogany garyndaşlarynyň ýa-da ýakyn howsarlarynyň kadyet jogapkärçiligine çekilip çekilmänligi bilen bagly ýagdaýlaryň onuň iş hünär mümkinçiliklerine täsir etmegi maraly beden terbiýe işgärlerine nägilelik döredýär. Şeýle talap näme gerek diýip bir beden terbiýe mugallim aýdýar. Ol kadyet jogapkärçiligine çekilen ýakyn garyndaşlary zerarly öz mümkinçilikleriniň ýa-da çağılarynyň mümkinçilikleriniň çäklendirilmegini adalatsyzlyk hasaplayan onu gurrun berdi. Biziň ýurdumyzda tähel bir dadetden kadyet jogapkärçiligine çekip türme tutuglugyna hükm edip bilýärler. Bu bolsa geljekde diňe bize däl eýtem çağlarymyzyň durmuşyna hem böwet bolup bilýär. Diýip beden terbiýe mugallim aýdýar. Türkmenistanyň raýatyň 3 arka kagydyna kadyet jogapkärçiligine çekilen ýakyn garyndaşyň hasaby alynmagy, onuň hususan harby we hukuk goraýjy idaralarda işlemegini, möhüm wezipelere eýe bolmak mümkinçiliklerini ymykly çäklendirip bilýär. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna ýüllerçe müň adam türmelerden geçirildi. Ýüllerçe müň adama garşy iş kesilip azatdykdan mahrum edildi. Şol bir wagtda onlarça müň adam günä geçişler bilen jeda çärelerinden boşadyldy. Halkary hasabatlara görä Türkmenistan türme ýylatynyň sany boýunça
dünýäde öňnäki orunlara eýleýär. Şeýle ýagdaýda türmelerden geçirilen ýüzlerçe müň adamyň her biri kimdir biriniň kakasy, kimdir biriniň ýakyn howsary, enesi, atasy ýa-da ogly gyzy bolup bilýär. Raýatyň kadiýet jogapkärçiligini çekilmegi diňe onuň öz durmuşyny däl eýsem ýakyn howsarylarynyň durmuş we iş mümkinçiliklerini çäklendirýär. Ertirki gün meniň çagam ýakyn howsaryň kadiýet jogapkärçiligine çekilmegi bilen baglykda hukuk goraýjy edaralarda ýa-da ýokary wezipelerde işläp bilmejek bolsa, onda men näme üçin meselem oglumy harby gulluga goýbereýin Deyip beden terbiýe mugullim aýdýar. Ol nobatdaky 3 arka barlyk torkunlaryny ençeme beden terbiýe mugullimlarynyň işlerini ýitirip biljekdiklerini çaklaýar. Meniň pikirimçe, meniň 3 arkam meniň hojalygyma goşulyp bilmeli däl. Şonuň üçin 3 arka diýilýän zady ýatyrmaly. Deyip mugullim aýdýar we maşgalada kimdir biriniň kadiýet jogapkärçiligine çekilmeginiň onuň durmuş mümkinçiliklerini çäklendirmeli däldigini notaýar. Ol bu ýagdaýyň jemgyýetde iş getiren adamlara we olaryň dogun garandaşlaryna, hatda dost ýarlaryna müýünlük garalmagyny getirýändigini aýdýar. Habarçymyň töhbetdeşleri hukuk goraýjy edaralarda işlän ýa-da işleýän adamlaryň nesilleriniň köplenç jinayet jogapkärçiligine çekilmeýänliklerini, olaryň güýçlü tanyşlarynyň bardygyny gurrun berýärler. Taýyk gelip ýene biz ýarlara degýär, diýip beden terbiýe mugullim aýdýar. Iň dogrusu bu ýurtdan gitmeli, daşary ýurtlardan iş tapmaly. Puluň bolsa çağalary hem daşary ýurtlarda okutmaly diýip bol sözüniň üstüne ýetirýär. Biziň 3 arkamyz däl, hatda 10 arkamyzam arasy päk jinayet jogapkärçiligine çekilmedigen bolsa, bize wezipe ýetmez. Näme üçin bu ýurtda adamlar 7 ýaşlysyndan 70 ýaşlysyna çenli ýurtdan gidip bolsa gitmeli diýip gurrun edýärler. Sebäbi adamlar bolanok, gadagan, parawer, tanyş görýäli enliklerden halis ýadadylar. Doýdular diýip beýleki bir beden terbiýe mugullim Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Häkimetler soňky aýlarda diňe bir beden terbiýe mugullimlaryny näleýsem halkara ýaşlara gatnaşan türgünlerden, biometrik pasportlara ýüz tutýan adamlardan, hatda şu ýyl awazat ýa-hatçylyk zolaryny diňjalmaga bilen käbir adamlardan hemde haj ziýaratyna ýiberilen adamlardan 3 arka kepilnamalaryny talap etdiler. Şeýlelikde 3 arka kepilnamasy Türkmenistan döwletiniň öz raýatlar babatyny iň möhüm howpsuzlyk kriteriýalarynyň biri ýaly bolup görünýär. Bizde Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barada täze we ekskluziw habarlary täzelikleri hiç bir pätkelçiliksiz hemde senzurasyz okumak, tomaş etmek we dinlemek üçin mobil goşumdyňyz barmy? Azatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşumdysy bar. Biziň goşumdyňyzy Azatlyk radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.